Bäşinji rete dersi Seýi Buharydan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Buhary rahmetullahi aleyhin kitabından awalyndan başladyk. Elbetde awalyndan başlamaklyk bilen arada ne kadar mebahisi ilmi bar. Mollaçylygyň ylmy. Onsoň ony umumy musulmana düşündirmek kyn bolýar, oňa paýy ilmi gerek bolýar düşünjek bolsaň. Onsoň şoň mebnasy bilen inşallah taala karar boldy ki, halaty intihabi suratynda gulçin edip ol bir metalypleri ki, umumy musulman nogullam awadan şony düşünip biljek Şo gürrüňleri Seýi Buharydan ara salyp, inşallah, muzakere etmeli bolduk. Bu günki dersimiz Hazreti İmam Buhary rahmetullahi aleyh çünki kitabynyň başynda wahýyň näpurun başlanlygyndan gürrüň etdi. Ştada bir kyssa getiripdir. Dastan getiripdir. Türkmenler dessan diýýär oňa. Otam şo dessanda kän nukat bar. Hoşterem başet ki sirri dilberan, gufta aýet der hadisi digeran. Kuranda şu wagt dastan haý dini bar, ahadislarda-da bar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi geçen ummatlardan dessan aýdypdyr. Otam şu dessanlarda bize bir hidaýat bar. Allah Teala Kuranyň öz dessanlarynyň hakynda şony aýdypdyr. Sure Ýusufyň ahyrky aýatyny okaýaňda Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ibrat bar diýe. Kim üçin? Akylly adamlar üçin. Ma kana hadithan yuftara min dunillah. Geler geçer gürrüň däl diýipdir Hudaý Teala. Kuran dessanlary çyndan ýani bolan zat. Bir geçen bir amana bir ol bilmeýän Sohraby Şirinow, şoňa meňzeş bilmeýän Leýli Mejnunow. Bir şey dessanlar bar-da bilýäň. Ola ýalak bolupdyr ýa bolmapdyr ýa bolsa-da içindäki zata goşulypdyrmy ýa goşulmapdyrmy, oňa bir ähtimal edip bolmaýar. Emma Kuranyň dessanlary, dini dessanlary ki pygamberimiz aýdypdyr, dogry senet bilen bize geligli şol dogruja bolan zat ýani. Ma kana hadisen yuftara min dunillah walakin tasdiqallezî beyne yedeyh we huden we rahme. Hidaýet bar diýýär Allah Taala şi pygamberleň dessanlaryna diýýär. Hidaýet bar diýipdir. Ýani nagadar gomrahilary şol dastan haý diniň üstünden düşünseň bolýar. Ki şeýtseň hä şeýle bolýanow diýip. We rahmat bar diýipdir. Onsoň Imam Buhary rahmetullahi aleyhiň getiren öz dessanyny inşallah men aýdyp bereýin. We şoň arasynda aýdan bol nokat da bar. Haddathana Abul Yamani al-Hakam ibn Nafi'in qala akhbarana Şuaýb an az-Zuhri. Qala akhbarani Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utbe ibn Mes'ud en Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma. Akhbarahu. Rawi ýene de Ibn Abbas radıyallahu anhuma. Ol aýtýar, Enne Eba Sufýan ibn Harbin, Hezreti Ebu Sufýan razyýallahu anhu iman getirmedik wagtynda bir waka bolupdyr. Näme waka? Ahbarahu, Ebu Sufýan razyýallahu anhuň özi musulman bolandan soňram şu gürrüňi kime habar beripdir? Ibn Abbas razyýallahu anhuma şeýle-şeýle boldy diýipdir. Musulman bolmazdan öňçäk Bir ýagdaý piş gelipdir, Pygamberimiziň pygamberçiligi hakynda musulman bolandan soňram şu bolan zatdan habar berýär. Bolan zat näme? Bula tajir adam tijaret edip Şama gidipdirler, Suriýa gidipdirler. Ha Beýtul Mukaddes şo wakalara gidipdirler. Onam şo tak baranlarynda Aňyrdan Herakl diýilýär-de. Bäzden şuny ýalňyşyp Herkul okaýandyrlar, bilýäňmi? Şu Herkul nädi? Herakl ady. Herakl kim? Şo ýaňky Keýseri Rumyň ady. Şoň gadym patyşalary umumy suratynda şol teýf patyşalary, hem Eýranyň patyşalarynyň ady muhtelif, oň äsli lakaplary näme bolupdyr? Kesra bolupdyr, bilýäňmi? Kesra. Rumyň patyşalarynda atlary muhtelif, ez jümle Herakl, Oň şonuň adyna näme diýerler? Keýser diýerler. Keýseri Rum diýerler-de. Şo mebnany bir haki gapdalynda şoň bir umumy özi şol şo memleketde şu patyşa bir at dakypdyr şeýle bir lakap beripdir. Enne Herakla arsala ileýhi fi rakbin min Gureýşin we kanu tujjaran biş-Şam diýýär. Bir jemaat bolup Hazreti Ebu Sufýan razyýallahu anhu kafir wagtynda Tijaret edip diýýär, biz diýýär, bardyk diýýär, Şama diýýär. O wagtda Şam diýende diňe Suriýa däl-de. O zamanda Ordon, o aňry, o şo wakalaryň hemmesi näme saýylýar? Şama saýylýarmyş. Beýtul Mukaddes şo küllen şo wakala Şama saýylýarmyş ýani. Ozam ersele ileyhi fi rakbin min Kureyşin. Ýaňky Herakl adam iberdi diýýär. Nämeden ýaňa? Şo jamaty ki Arabystandan ştak täjir bolup gelipdirler, şolar gitýän Allaň geliň. Haýsy wagtda bi? Fil muddetilleti kana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem madde fiha Aba Sufyan we kuffar Kureyşin. Sulh Hudeybiye bolýar, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafirler bilen zahyran bir zillet halatynda, hakykatynda bir yzzat bolşy ýalak sulh edipdir ýani. 10 ýyllap Musulmanlar kafirler bir-birine degmeliler bolupdyrlar. Oşa arada sulh bolsa, jeňgi hunrizi bolmasa, gawy dawat berseň bolýar. Şu aradaky 10 ýyldaki musulmançylygyň ösmekligi galan Pygamber Hudaýyň ömründäki çekilen zähmetiň gabalynda şu sulhda diýe gawy ösdi diýe. Şu musulmanlara meýdan tapylypdyr, ahlak kökezipdirler, ikram edipdirler, edep kökezipdirler, edalat kökezipdirler, takwa kökezipdirler, hanabadadary kökezipdirler. Tejaratda barhan sydagat kökezipdirler, şolary görüp nagadar adamlar musulman bolupdyrlar diýip. Otam şu bile-de şu arada ki şol sulh wagtynda bile gitýärler şol e, tejaratynyň yzynda. Kullen sulh bolugly jeňgi huniji kullen Mekge we Medine şo wakalarda kullen tamam bolugly. Fe'atawhu we hum bi Iliya diýip. Olam Herakl ýaňkylary çagyryp diýe, getirdi diýe, özi näme şu Iliýa, Iliýa, Iliýa diýen näme? Şo zamanda bir at-da, şu Beýtul Mukaddes şo, şo hududa diýilýär. Fedaahum fi mejlisihi. Olam ýaňky Hazreti Abu Sufýan şu jamaat bilen indi, bu taýda näçe neferler geligdir? Ondur, on bäşdir, ýigrimdir, bularyň hemmesini alyp geldi diýe. Bir tesewwür etse şo, şo, şo wagty gasyryna alyp gelipdirler. Özi otada oty ulakan tagtynyň üstünde, tajy patyşahyty bilen, ol haýbat bilen, azamat bilen tamam daş-töwereginde ulakan, odamaý rum alygyny, rum ulakanlary zatlary, o şo suratynda şeýle içerik girdiler diýýär. Emma şu günki şolaryň hiç haýsy ýok bilýäňmi? Hemmesi ölüp gidipdirler. Şu ölüm biziň de başymyza geljek. Osam fedaahum fi meclisihi. Getirdiler hem içerik ýaňkylary. We hawlahu udama'ur Rum. Tamam Rumyň ulakanlary, uskoflary, keşişleri, kysysleri, rahipleri, tamam şol derejeler adamlary şoda getiripdiler diýip. Thumma da'ahum we da'a bi terjumanihi diýe. Osam diýe ýaňkylar diýe, geliň öwe diýipdir. Hakykat öwüne getirdi diýe. Öwüne getiripdi o gapdalynda Ýaňky terjiman, ýagny ki araby kepläp bilmeýän bolmaly, muterjim getirdi diýýär. Aýtjak gepleri soň aýtjak bolýan. Ozam getirmekligine näme etdi diýýär. Awal başda soran zat şimişdik, faqala ayyukum aqrabu nasaban bi hadar rajul. Haýsy biriňiz nesep taýdan şu adamdan ýaňa allazi yaz'umu annahu nabiyyun. Şuleýki güman etýär, men pygamber diýip Siziň araňyza çykypdyr. Şol arada iňki beter nesep taýdan, tohum-tiş taýdan kim şoňa ýakyn diýdi. Muň daşyňa çagyrmaklyga näme sebäp bolguly? Aňyrdan name berildi pygambermizden. Dahýe Kelbi radiyallahu anhu'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem name ýazyp eline berýär. Kime bermeli? Şi Herakly ýetişdirmeli. Oşa zamanda Bosra diýen bir däne bir ýurt barmyşdyk. O da şo Rumyň adamlaryndan. Dihýe Kelbi radyýallahu anh şo Bosraň ulakanyny eltip berýär. O-da getirip-de Herakla şuny tabşyrýar. Indi şo nama orta geligli. Indi şundan näme etjek bolýar? Tahkyk etjek bolýar. Şu hakykat bolan zatmy ýa bolmadyk zatmy? Namanyky görüpdir ki, Dihýe Kelbi radyýallahu anhdan habar barýar-da, şeýle-şeýle pygamber döräpdi, hoş borun, şuny tahkyk etjek bolýar. Onam diýdi, Eýýukum akrabu neseben bi hazar rajul, ellezî ýez'umu ennehu nebiýýun. Haýsy biriňiz şu zada miki güman etýär men pygamber diýip, haýsy biriňiz nesep taýdan, tohum-tiş taýdan şoňa ýakyn diýdi. Kale Ebu Sufýan, fekultu ene akrabuhum neseben. Men diýdim diýe, hemmesinden beter men ýakyn. Fekale ednuhu minni. Şony ýakynladyň maňa diýipdir. Şony, şol ikisini şoň bäri gelipdir otam. Hazreti Ebu Sufýan dogry ýerde öňünde goýupdyr otam. Ondan sonra we qarribu ashabahu diýipdir. Fej'aluhum inda zahrihi diýipdir. Galanlaryny hemen yzyna geçiriň diýipdir. Ştada otyny, ýaňky Rumyň kaýsary Herakl dogry Hazreti Ebu Sufýan dogry öňüne getirip goýupdyr. Galanlaryny hemen dogry yzyna getirip diýýär. Näme maksady bar? Ýeni işini kepletjek, sorajak, gawy tahkyk etjek bolýar. Keplände yzyndakylar şeýtip-de tah, ýani başyny bulatdyrjak ýa ýani. Dogry şuň özünden sorajak, çyn aýtýarmy, ýalan aýtýarmy? Yzyndakylar ýani boýnuny eňip. bir zat edip, eşara edip-de kepini täýit edämediler. Osam Kana awwala ma sa'alani anhu, hom diýä, hawa berekella, ştan hat galdyrdym. Om kale li terjumanihi diýdi. Ankom muterjime aýtdy diýä. Kul lehum, aýtşylar diýipdir. Inni sa'ilun hada an hada rajul. Men şul adamdan sorajak, şol adamdan diýipdir ki, men pygamber diýip aýtýar. Fe in kezebeni fekezzibuhu diýipdir. Yzyndakiler näme diýýär? Ýalan aldasa ýalan diýýär diýip aýdyn diýipdir. Bir topar adam yzynda dur, bu da dogry öňünde dur. Men şundan sorajak. Eger ýalan aldasa diýipdir, yzyndakiler siz ýalan alýar diýip aýdyňçyn diýipdir. Abu Sufyan radiyallahu anh näme diýýär? Fa wallahi lawlal haya'u min an ya'tiru alayya kadiban ha la kadabtu anhu. Allah bilen kasam diýipdir. O da kafir wagtynda, müşrik wagtynda kime kasam içýär? Kime kasam içýär? Allaha kasam içýär. Ýani o da küllen dini islamiki din bolup gelipdir bize. Şo zamanda Pygamber Hudaý şo kafirler bilen müşrikler bilen zatny tutuşypdyr. Şo zamanyň kafirleri bilen din diýanatyň üstüne aslyn Allahyň üstüne gürrüň ýok ki, Allahy ba, Halyky ba, şoňa iman getirmeli, aslyn muň üstüne hiç dawa ýokmuşdyk ýani. Çoň olar Allaha ynanýarlarmyşdyk. Dogry Kuranda Ferown ýaly ateistiň gürrüňini getiripdir, Nemrut ýalaky, olar ki daýy Hudaý etdi, ateistden-de görüňde. Munkerine Halygyň-da gürrüňi Kuranda ba, emma Pygamber Hudaý salam öz pygamberçiliginde Allah bar ýa Allah ýok, muň üstüne aslynda gürrüň ýok, ýagny Kureýşileriň arasynda. Ço olar şygadar Allaha etigatlary barmyşdyk. Ki iňki güýçli kasamlaryny, ýagny bir zada güýçli kasam içjek bolsa, belki wagt şo ejem üçin, jadym, dädem üçin, kakam üçin, mamam üçin, bilmem palanyň jany üçin hi kasam içýärler-ä, hop hiç haýsy dogry däl. O-da şo zamanda bihut-bihut kasamlar içýärlemişdikler. Öz botlaryna kasam içýärlemişdikler. Emma güýçli kasam içjek bolsalar näme kasam içerlemişdiler? Allah Taala kasam içeripdir diýýär. Kuranda gelýär: "Wa aqsamu billahi jahda aymanihim" Wa aqsamu kafir müşrikler kasam içdiler. Wa aqsamu jah wa aqsamu billahi kasam içdiler kafirler müşrikler Allah Taalaga jahda aymanihim güýçli kasamlaryny. Kime kasam içdiler? Wa aqsamu billahi Allaha kasam içdiler diýýär. Şo şo Allah Taalaga etigatlary barmyşdyk. Muşkil ne demişdik? Muşkil dört ýer demişdik. Allahdan başga ilah bar diýer demişdik. La ilahe illallah diýipdir Kuran. Resulullahny bolman Resulullah kabul etmer demişdik-le. Kitabullahny bolman Kitabullah kabul etmer demişdik-le. Özünden aýtýar diýer demişdik-le. Dördünjiden kyýamat ýok diýip aýdar demişdik-le. Biziň pygamberimiz esli muşkili muşrikan Mekke bilen şu dört zadyň üstünde demişdik. La ilahe illallah. Allahdan başga ilah ýok, ola ilah bar diýerler diýe. Allahdan başga laýyga ibadat bar diýerler. Syrahadan aýdarlamış gözleri. Allah'ın şeriki bar diýerler nauzubbillah şeýdip syrahadan. Ikileniden Kitabullah, Kurany, Allanyň tarapyndan dä diýer demişdi. Üçünden Resulullany, Resuly Allah dä diýer demişdi. Dördünden kyýamat öwrüläp direlmeli, şuny inkar ederdiler. Hazreti Ebu Sufyan radıyallahu anh üstada näme diýýär? Kasam içýär. Fe wallahi lawlal haya'u min ya'tiru alayya kadiban lekadabtu anhu. Allah bilen kasam eger haýa bolmasa, utanmasam, Utanmaklygymdan gorkmasam, ki inälekem men öwrüläp Mekgä baramda, ýa ýolda näparym özüň bir milletiň başy bolup aldadyň, meni pygamber bilen duşman diýýä, men diýýä, Alla bilen kasam, eger şo utanç bolmasa men diýýä, kasam içerdim diýýä, ýalan alardym diýýä. Eger şo utanç bolmasa kim utandyrjakla, men diýýä, ýalan alardym diýýä. Iki zat adamzady Telekeçilikden alyp galýar. Bir Allahdan gorky, bir de mahlukdan gorky. Kimden gorky? Bir Allahdan gorkýar. Ikinji de mahlukdan gorkýar. Görämasylla, palan edamasylla. Emma wagty haýa diýen zat aýrylsa adamdan, o ne Allahdan gorkýar, ne halkdan gorkýar. Bir adamda haýa bolýar da bilýäňmi sen? O halkdan gorkýar haýa edip. Bu bir tarapa gazýar. Haýasy hakyky bolsa Halykdan gorkýar. Halykdan gorkup bilmände nebsine büýrülmese kimden gorkýar? Halkdan gorkýar. Biabraý bolamaýyn men diýip bilýäňmi? Utana, utandyramasyn-da men diýip. Emma wagty kişi haýa diýen zat gitse, ol adam Halykdan-da gorkmaýar, halkdan-da gorkmaýar. Haýa bilen iman ýani, ýani deňe-deň gaýtýar bir-biri bilen. Haýa gitse iman gitýär ýani. Iman gitse haýa gitýär. Bir adam şu wagt imany bolmasa, Oňa arak içme, gumar oýnama, ha, sud iýme, hi, bu zatlar oňa atdy bolýar. Çünki imany ýok. Etigatda ýok bu zatlara. Eger haýasy bolmasa näme etýär? Haýasy bolmasa da, o da şo suratynda günäň gybalyna hiç bir utanjy ýok bolýar. Ki şu gün jamada näme gidigini? Haýa gidigini. Hadisde gelýär, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ki külli enbiýanyň aýdan sözüniň hulasasy süzgüçden geçirenler näme diýýär? Fe-illem testahyi if'al ma şi'te diýipdir pygamberleriň hemmesi. Haýa etmeseň halan işiňi et diýipdirler. Kede şuň şuň jamada görýäň sen, ýa bagyň haýa etmeli zatlar bar sen. Şu wagt sen bir zenany ýörüp barýarka, şoň bedeni sandyrak gitmeli. O şoňa haýa etmeli, haýa etmeli aý homşy adam şoňa. Şoň utanmaly şoň erkegi bilen nisbet. Şerm etmeli şoňa. Asyl zenanaň ol haýa etmeli şoňa. Ne yaparym sen öz bedeniňi, bedeni ki sen şondan lezzet alynýar. Sen adamyň senden şondan lezzet alýar. Erkek adamlar şondan lezzet alýarlar. Görüp lezzet alýarlar erkek adamlar. Görüp weswese bolýarlar, görüp dodagyňy syk galýarlar, görüp metele oklap gaýtýarlar, galýarlar. Emma şyjra haýa aradan gidende şo zatlara ki etýär, ondan soň näme etýär? Iftihar etýärler täze bilýäňmi? Iftihardan gönde näme etýärler? Bir adam yslamy hijab raýat etjek bolsa, oňa täze bar inkar etýärler, masgara etýärler ýani. Onam şeýle diýýär. Men diýýär, eger diýýär utanç bolmasa diýýär, allardym diýýär-de. Ýalandan pygamber hakynda bir zatlar aýdardym. Ýöne diýýär, utanç diýýär, bular-da yzynda dur, men-de dogrymyň öňünde durun. Ine kim allasam da allat diýip aýtjak da bular. Lagal ştat aýtmasa ertir gün meň ýüzüme urjaklar. Näme sen şeýle alladyň diýip. Şo dilekli men allap bilmedim diýýär. Tümme kâne awwala ma sa'alani anhu, awwelin zady ki menden sorady diýýär. An kâle keýfe nesebuhu fikum. Şu men pygamber diýýäniň nesebi näparam, tohmy tiji, arkasy. Şu nesep bar ynsana nesep bar. Sen dädeň, dädeň dädesi, oň kakasy, oň dädesi şeýle gitýär-de. Şuň nesebi näparam. Kultu fina du nesep diýdim diýýär. Biziň aramyzda beter bir nesebe aly diýdim diýýär. Kâle fehel kâle hâzel kavle minkum ahadun kattu kablehu. Şundan öwünçäk biri şu kepe aýtdymy siziň araňyzda diýipdi. Siziň araňyzda başga şundan öwünçäk biri men pygambar diýip aýdan boldum diýipdir. Şularyň özlerinden. He, boldumy? Onda ýok diýipdi. Şon ahyryn pygambar Arabystanda şol araplaryň arasynda Mekgede kimmişdik? Hazret Ismail aleyhisselammişdik. Ondan soram olardan hiç bir pygambar wujuda gelmäpdir. Ondan sonra näme diýipdi? Kal fehel kana min abaihi min melekin Hawa, aýa şuň ötenden geçenleriň içinde patyşa barmy diýipdi. Ki patyşa bolsun, zat bolsun. Onda kultu la, beýle bir zat ýok diýdi. Tohum içinde patyşa ýokmy diýipdi. Kale fe eşrafun nasi ittaba'uhu du'afa'uhum. Ha, ha. Fa kale fe eşrafun nasi ittaba'uhu em du'afa'uhum diýipdi. Ulukan baýlary, zatlary yzyna düşýärmi ýa garyplar diýipdir. Onda aýtdym diýip bel du'afa'uhum. Umumy suratynda garyplar diýýär. Ýani şol belli-belli baý we sahabalaryň arasynda aglabiýet şo bolansoň, olary getirip durmapdyr. Siddik razyýallahu anhu hem garyp dälmişdik. Hazret Osman da garyp dälmişdik. Ýöne umumy suratynda sahabalar näme? Garypmişdik. Kultu bel duafahum diýdim. Umumy suratynda zeýif adamlar şoň ýüzüne düşüp diýýär. Soram sorady diýýär. Kale eyezidun em yankusun diýdi. Artýarlar ýa kemelýärler diýipdir. Kultu bel ýezidun, artýarlar diýdim. Kal, ýene sorady diýýär, Fehel ýerteddu ahadun minhum sagtatan li dinihi ba'da ýedhule fi? Şulaň biri men musulman diýip, şuň ummatyndan hesap edip, musulman bolup içerik girenden soram, şoň dinini ýokuş görüp, ýigrenip yzyna gaýtýan barmy? Murted bolýan barmy? Kultu la diýdim. Yzyna urýan ýok, giren adam gaýym durýar. Ondan soram sorady diýýär, Fehel kuntum tettehimunehu bil kezib qabla ýekule ma kal? Mundan owal şu siziň araňyzda ýalan alýardym diýipdir. Şu men pygamber diýmezden öňje siziň araňyzda ýalan alýardym diýipdir. Kultu la diýdim diýdi. Ýok, allanak. Kale fe hel ýagdiru? Hyýanat etýärmi diýdim diýdi. Diýdi diýýär. Äht çekeni, söz edip, sözünde durmaýan ýeri barmy? Kultu la diýdi. Ýok diýdim diýýär. Fakat sal bir kep artdyrypdyr ýöne. Bir çekip artdyrdym diýýär. Wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha. Biz şu aşa bilen sulh edigil diýipdir-de. Şu arada näme etýär? Kefinde durarmy ýa durmarmy? Muny men biljekkä diýdim diýýär-de. Ýöne şu aşa hyýat edenak. Soram näme diýýär? Şu kepden başga hiç bir kep diýýär men näme? Artdyryp bilmedim diýýär. Fakat şu kep artdyrdym diýýär. Hyýanat etýärmi? Ýok, hyýanat edenak. Ýöne şu arada biz bilen sulh edigili, şu arada 10 ýyl bar, şu arada näme etjegini biz biljekkä diýdim. Ýene sorady diýýär. Fehel kataltumuhu? Uruşdyňmy şo bilen diýipdir. Jeň, jihat gylyçlap uruşdyňmy? Onda hawa. Fe keýfe kana qitalukum iýýah? Urşuňyz näce boldy diýdi. Onda aýtdym diýýär. El harbu beýnena we beýnehu sijalun. Jeň biz bilen şoň arasynda, olaň arasynda bir bedre ýalak. Ýenalu minhu we nenalu minhu. Käwagt biz utduk, käwagt ol utdy diýdi. Indi bir bedre guýudan suw çekersiň, bedre ýalak diýipdir-de. Käwagt biz çekýäris, käwagt olar çekýär. Ýani käwagt biz utduk, käwagt ol utdy diýdi. Biz öldürdik, olar öldürdiler. Kale mada ya'murukum diýipdir osam. Näme diýýär size men pygamber diýip. Onda yaqul u'budullah wahdahu we la tuşriku bihi şey'a. Bir Allaha ibadet ediň, Allaha şerik getirmäň diýip aýtýar. We de muşrik öz şerik getirýäni kabul etýär. Görýäňmi? Näme diýip aýtýar pygamber diýip men? U'budullah wahdahu Allaha ibadet ediň we la tuşriku bihi şey'a. Hiç zat Allaha şerik getirmäň diýip aýtýar şu diýipdir. Şu ony öz şerik getirýänini kabul etýärlemişdik ýaly. We ya'buduna min dunillah Allahdan gaýry ibadet etýärler. Ma la yadurruhum bir butlary ki olara peýda-da berenak. We la yenfa'uhum zerer-de berenak, peýda-da berenak. We yekuluna haula aýtýar butperestler şu butla şufa'auna indallah Allahyň ýanynda biziň şefaatçymyz ibadet ederlemişik butlaryna. Ruku ederlemişik, sejde ederlemişik, tawaf ederlemişik. Şirki be Huda getirerlemişdik, emma şirkdi, şirkligini bana hiç bir häk etmediler, inkarlary ýokmuşdyk ýani. Şoň şirki be Hudalygyny bilýärlemişdik, belki Allahyň özi şuny buýurdy diýip baraň şola aýdarlamış Hudaý saklasyn. Emma bu günki musulman näme bolmalygyny? Bu günki musulman Allaha şirk getirýär, ýöne bilenak şoň şirkligini. Bilmeýär, elmi ýok şo şirk diýenleriň nämeligini. Başga näme diýýär? Ondan soň aýtýan kebşi, Ki ötenleňiziň geçen ma yekulu abaukum. Wetruku ma yekulu abaukum. Ötenleň geçenleňiziň aýdan keplerini olardan külen el çekin diýip aýtýar. We ya'muruna bis salati was sidqi wal afafi was sila. Bir-de namaza, sadaka, sadagata, arassalyga, haramdan göwrä çekmeklige, seleýi rahim şu zatlary bize tabşyrýar. Onsoň fekale lit-terjüman. Kul lehu diýipdir. Ohm ýaňky öz müterjimine ýüzlenip diýýär, aýt şuňa diýipdir otam. Sältuke an nesebihi. Men şuň siziň araňyzda nesebinden soradym. Nesebi näpor? Fezekerte ennehu fikum zu neseb. Özüň aýtdyň, beter nesebi gögüňde. Tohmy tijinde bir ogry, bir zat, bir teleke adalan hiç zat ýok. Hemmesi gawy adam diýip özüň aýtdyň. We kezalike rusulu tub'atu fi nesbi kowmiha. Şu porum pygamberler öz gowumynyň aňrybaş atly, abraýly milletinden Hudaý Tagala şolary mebus edilýär diýdi. We sa'altuke hal qala ahadun minkum hadal qawl? We şunda soradym diýä, ki mundan awwal şulaň öz tohmy diýjiniň içinde Benu Haşimde şeýle bir eddany eden adam barmy? Ki men pygamber diýip aýtsyn. Fezekerte alla Sende ýok, beýle bir adam ýok diýip aýtdyň. On kultu diýýär, Lew kâne ahadun kâle hâzel kawle kablehu, Eger başga bir adam mundan öňünçäk şularyň arasynda men pygamber diýip aýdan bolsa, onda meň aýtjak kepim näme? Lekultu rejulun ýe'tesi bi kawli kile kablehu. Ha şu ötenleň-öçenlerine biri diýipdir, bu-da şoň yzyna düşjek bolýar-da diýip men aýdardym diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Ötenleň öçenleň şeýle bir eddaýy nububet eden barmy, men pygamber diýen barmy, onda ýok. Eger bar bolsa, onda aýtsa, ötenleň öçenleň biri bir zat diýipdir, bu-da şoň yzyna düşüp ýa-da diýip men aýdardym diýipdir. Halyňky sen beý diýmediň. Ve sa'altuke hal kana min abahi min melekin? Tohmy tijinde patyşa bar diýip soradym. Fezekerte la, sen ýok. Patyşa ýok diýip aýtdyň. Fekultu felew kana min abahi min melekin? Eger şunuň tohmy tijinde patyşa bolsa, onda kultu rejulun yetlubu mulke abihi diýip aýdardym diýdi. Öteleň içinde patyşa barmyşdyk. Bu-da şoň ýaly patyşa boljak bolup, şoňa adyl edip gezip ýören adam diýip aýdardym. Sen kimiň tohmy diýjinde, patyşa ýok diýip aýtdyň. Ve sa'altuke hal kuntum tettehimunehu bil kezib? Munda soradym ki, munda bolsun allaýardym şul adam. Kabla yekule ma kal. Pygamber men diýmenden öňçe şu allaýardymy? Fezekerte alla, sen aýtdyň ýok. Allanak diýip aýtdyň. Onam näme diýýär? Faqad a'rifu ennehu lem yekun liyezeril kezibe alen-nas we yekzibu alallah. Men diýýär, şuny kabul edip bilmeýän diýýär. Bir adam öz adamçylygynda adamlary aldamaýan bolsa, şu gelip Hudaýa näme form ýalan baglamaly ki men Hudaýyň pygamberi diýip diýýär. Mine istidlallaryny dykgat edýäňmi ony? Bir zamanyň patyşasymy çykda, entek-bentek adam patyşa bolanak. Hudaýa bir has-has istidlatlar bolýar umumy patyşalarda bilýäň. Şeni şijre şoň öz her soran zadyndan bir zady istidlal edip aýtdy. Näme diýýär? Ki sen hä men bildim diýýär, şul adamy ki adamlary aldamaýan bolsa, bul adam ne form gelip diýýär, Hudaýyň hakynda ýalan baglar, ki men Hudaýyň pygambary diýip diýýär. Ondan sonra we sa'altuka aşrafun nasi ittaba'uhu am du'afahum? We men senden soradym, Ki, baýlar zatlar yzyna düşýärmi ýa garyplarmy diýeňde, fezekerte enne du'afahum ittaba'uhu. Sen garyplar zatlar yzyna düşýär diýip aýtdyň. Wa hum etba'ur rusul. Şu forum pygamberleň-de ýaranlary şu forum umumy suratynda garyplar bolupdyr diýen. O soran soradym diýen. Ve seeltuke eyezidun em yenkusun. Artýarlarmy ýa kemelýärlermi? Fezekerte ennehum yezidun. Sen aýtdyň diýen näme? Artýarlar diýip aýtdyň. Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleyhiň kitabyndan irräk okydym ony. Alamaty gyýamat diýip bir kitaby bar. Şonda ähli hak bilen batylyň farkyny aýdypdyr şo. Şo sen şu wagtda Pygamber Hudaý aýdypdyr, meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir şeýdem. Şu 73 bölegiň her gaýsynda adam bar yzynda. Siz bilýän, her gaýsynyň özüniň bir jamaaty bar, jamaatsyz däl ýani. Hatda sen şu şu bir ili bile bar, bir ili bile, bir ili diýenleri şu Pakistanyň ähli bidgat şo. Şolaň da ýüzünde bir topar adam bar. Her bir zaman, hatda Gadiýanile bar. Gadiýanile ki nauzbillah kullen munker hatm nubuvvet, jedid pygamber bar diýip berler. Şolaň da ýüzüne çykan adamlar bar. O şoňa meňzeş muhtelif jemaatlar bar, her gaýsynyň adam bar. Emma hakyň alamaty näme? Hakyň alamaty. Hakyň alamaty şonda şu Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi şu kitabyna getiripdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden batylyň alamaty näme diýipdir? Batylyň alamaty çalamjak daşyna adam işýär diýýär. Şo hatar zat öwren. Kepsiz, gürrüňsiz hi ötüp gidiberseň, şo näme? Şol haklyň alamaty däl ýani. Hak bolsaň pygamberiň ýoly, O pygamberiň ýoly näme? Hiç bir pygamber ýok ki masgara edilmedik bolsun, barmak çomadylmadyk bolsun, at dakylmadyk bolsun, sögülmedik bolsun we hatda tehdit edilmedik bolsun ki näme? Siz bizi çykararys küllen obadan diýip. Şu suratynda. Hak bilen batylyň alamaty. Batyl bir gordan ösýär. Emma hak näme? Hak ýuwaş-ýuwaşdan öňe gitýär. Ondan soňra Fezekerde ennehum yezidun. Sen aýtdyň ki şu form artýarlar diýip aýtdyň. We kezalike emrul iman hatta yetimme diýe. Iman şu form zat diýipdir. Bara bara artyp gitýän zat iman diýipdir. 27-nji aýat Sure Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemde bir gürrüň bar. Her kim özüni şona çekip görsün. Allah Teala kim hidaýetdeligini aýdypdyr. Kim gomrahydalygy şoň şo bilen belli bolýar. Wellezine ihtedew zadahum huda We atahum taqwahum 27-nji aýat Sure Muhammed bagyşla ýalňyşdym. 17-nji aýat Sure Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 27-nji paraň sendir galyban. Wellezine ihtedew olar iki hidaýet tapdylar diýýär Allah Taala. Zadahum huda şolaryň hidaýetlerini men artdyrýan diýipdir. We atahum taqwahum günäden gaçmaklygyny şolara berýän diýipdir Hudaý Taala. Peki her kim wagan hidaýetde bolsa Şoň günbe-gün hidaýaty artmaly, zikri artmaly, telawaty artmaly, kyýamatyň fikri artmaly, jennete höwes artmaly, jähennemden gorky, gabryň gaýgysy, gara gaýgy, kyýamat bolmaklyk. Bir şu boldy mesele. Wellezine ihtedew olar ki hidaýat tapdylar erkeklerden, zenanlardan, zadahum huda. Allah şoň hidaýatlaryny näme etjek diýip, artdyrjak diýipdir. Ondan soň hem näme? We atahum taqwahum Allahdan gorkmaklygyny berjek diýipdir. Ýani günäden gaçmaklygyny berjek diýipdir. Eger wagyn bir adam hidaýatda bolsa, şol adam gün-gün öwe gitmedi. Ýo eger şu iki zat bizde bolmasa, ýani biziň ma'mulatymyz bar-da, ma'mulat, etýän sogaplarymyz artmasa, O bir tarapdan günäden gaçmaklykda biziň towfyk berilmese, onda biziň şu Allah Taalanyň aýtýan hidaýatyndanlygymyz näme bar? Gürrüň bar şu taýda. Çünki Hudaý Kuranda şeý diýipdir. Wellezine ihtedew zadahum hudan we atahum taqwahum. Olar iki hidaýat tapdylar diýe. Zadahum huda. Hidaýatdan artdyrjak Allah Taala. Gün-gün düşümini, fehmini, derkini, bineşini, amalyny, ahlagyny, sabyt gadam durmaklygyny, Diýanata agram bermekden artdyrjak, ondan haram. Fakat beý diýmändir. We atahum taqwahum. Ol zatlary ki Hudaý Taala ters, pygambere ters, şerigat ters, olardan gün-gün göwreni çekip başlajak diýýär. Hidaýatyň alamaty. O hidaýat bolsa näme etmeli? Öňde bir tebligiň birinde diýerler, na ol üç güne gidipdir, 15 güne gidipdir. Oňa oňa sen doga et. Dört aý Allah seni kabul etsin diýerler. Da, men gorkýan doga etmeden kabul etse men näme edeýin? Gitme boljak diýip diýdi. men doga etsem ýa Allah men dört aý kabul et diýip, bizim gitme kabul etse men näme edeýin diýen adam. Oň gitme boljak diýip diýdi. Hidayeta dua hidayet etmeli. Allah ta we yehdi ileyhi men yunib diýip, her kim enabaty bolsa, ýalbarmasy bolsa Allah hidayet etjek diýipdir. O zaman hatda şu türkmen sara iliň arasynda şu ihtilafat diýmekde heýp da Şu bes Müslim mesailindeki hak bilen batylyň üstüne oklaşyp gezip ýara, şu zatlaryň hakyny Allahdan hidaýat dilemeli. We ähli türkmensara näme doga etmeli bilýäňmi? Ähli türkmensara şuňa doga etmeli ki, ýa Allah, şirike batyl bolup dur sünnetiň mukabylynda, şu sünnetiň mukabylynda duran batyl bilen men näporum emel etmeli? Aýa men goşulyp gitmelimi şulara? Ýa goşulman durmalymy? Şuň hakynda doga etmeli. Şu her zatda özüne bir istidlallar bar. Hidaýeti Allah Tagaladan almaly. Öňräk bir dost oglan tabşyny tabşyrdym da men oňa. Sen doga et diýen oňa. Sen doga et Hudaý saňa ýol kökeler sen näme deýin goşulaýynmy goşulmaýynmy? O musulman doga edipdir ha. Ondan maňa näme diýen doga etdim ki diýe hawa. Oň siziňkiň dogrulyk ýüregime şeýle ýa Allah bir beter kyn diýip aýtýar ýa doga. Doga etýän bolmaly. Ýa şu bedgatlara goşulyp adamlaryň hidaýatyna zähmet çekmelimi? Ýa ýok, goşulman bärde mähribanlyk bilen durmalymy? Oň şu doga edende ýüregime çyýa kişi goşulmaly. Ýa Allah bize beter kyn diýip aýtýan ýeri. Dogamda şu Hudaý Tagalaň özi şeý diýýän-a. Hidaýat görkezende-de Hudaý Tagalaň özüne ýa Allah bular beter kyn diýip aýtýan. Şu suratynda. We sa'altuka ayertaddu ahadun sahtatan lidinihi ba'da yedhula fi? We men şuny senden soradym ki bir adam eke gelýär şuň dinine girýär, aýa şuň dininden narza bolup zat edip Aýa şu dinden öwrülýärmi? Fezekerte la, sen ýok diýip aýtdyň diýýär. We kezalikel iman hatta tuhalite beşaşetuhu el kulub. Şu forum iman bir zat eke, çyn adam mu'min bolup Hudaýa ýüzlense, şu günbe-gün şoň inşirahy sadr diýýär-de, gursak zady açylyp gitjek ýa. Sure En'amda şu gürrüň gelipdir. Her kim Alla Alla hidaýat edip, çyn musulmançylyga giren bolsa, Allah Taala şoň hakynda aýdan gürrüň bar. Femen yuridillahu en yehdiyehu 125-nji aýat Sure En'amda gelýär. Femen yuridillahu en yehdiyehu haýsy bir adamy erkekden zenandan Allah irade etse, en yehdiyehu ki şoň hidaýat bolmaklygyny Allah tarapyndan feýsele bolupdyr aga. Şul adam hidaýat bolmaly indi. Çünki isläpdir. Allah Taala näme diýýär? Yeşrah sadrahu lil islam. Şonuň gursagyny diýipdir, yslam üçin, din üçin, Kuranda, sünnetde näme höküm bolsa, men şoň gursagyny açjak diýipdir. Asan etjek diýipdir şoňa, yslama görä, Kurana ýaşamaklyga diýipdir Hudaý Taala. Sahabalar sorapdyr, ýa Resulallah, keýfe ýeşrah sadruhu? Şu Allah Taala bir adam hidaýat etse, şoň gursagy açylýar diýipdir-de. Ýa Resulallah, näme şoň gursagy açylýar şoň diýipdir. Pygamber Hudaý sen diýdi, yedhulu fihi nur diýdi. Şoň ýüregine nur girýär diýipdir. Şey ýürege nur girýän sen näce biljek ony görünip durmy näme özüňe? On sahabalar soraýar, alamaty näme diýipdirler. Ýüregine nur gireldiginiň. Pygamber Hudaý sen üç tane alamat aýtdy. Et-tejafi an darul gurur. Şu dünýeden ýürek tawuk bolmaklyk. Ýüreň zar dünýäň dünýeden ýürek tawuk bolmaklyk. Dünýäň zargy-bargyna, zadyna aldanmasyzlyk, ganat edip durmaklyk. Hemişe sen güneşiň aýlanyp dur. Ýuwaş-ýuwaşdan aýagulagda alyp dursuň. Aga, şu zendigi boldy-da, şol indi şu bilen sen kyýamatyň gazanmaklyk. Ol okan zat. Emma muňusynden neýsan bolsa habar, habar bolsa deh çarh, ondan soňra hijdeh çarh, şol barýar togalanyp bilýäňmi? Şol kanaat etmesiniň ugry, gawyň ugry däl. Näme diýýär owalkysy? Et-tejafi an darul gurur, dünýä höwäsi bolmasyzlyk. Wal inabatu ila darul hulud, gara gaýgyly kyýamat bolmaklyk. Beter beýläň pikirinde. Wal isti'dadu lil maut qabla nuzulil maut. Ölüm gelmäkä ölüme teýýarlyk tapmaklyk şu hidaýatyň alamaty diýýär. Ony şorum we kezalikel iman, iman ýaly şu forum şoň inşirahasy, şu imanyň tüýjüligi zatlygy Külli ýüregi diýip diýip Pygamber Hudaý şeýle ýaňky aýtýar-da, Pygamberimiz diýjek bolýan. Şu ýüregi şu forum diýýär, her akyl diýýär, doldurýan zat diýipdi. Elbetde bir zat bar ki, sada gürrüň aýdan gürrüň bar da indi. Bir adam eke men iman getirip, şoň dinden narda bolup öwrülen barmy? Çyn iman getiren öwrülmäpdir. Elbetde bir zat bolupdyr ýöne, ýalandan men iman getirdim diýip, imanly men diýip, hamana gelip äwwel iman getirermişdik. Äwwel çok iman getirermişdiler. Osam omuň saçyp, buňa saçyp, men musulman boldum, men falan boldum, bir jar ederlermişdik Medinäniň içinde. Ondan soram öýlende kafir bolarmyş. Aý, el çeksen aýt, munyň munsy dogry dä, onsy dogry dä, falan dogry dä diýip, şu suratynda ýehudiler, munafyklar ýol oýnarlarmyş. Ine lekum Sure-i Aly Imranda dokuzynjy aýatynda, bagyşla, 72-nji aýatynda Sure-i Aly Imranda şu gelýär. Ve qalet taifetun min ehlil kitab, ehli kitapdan bir jemaat aýtdylar. Ve qalet taifetun min ehlil kitab, ýehudilerden, mesihilerden aýtdylar diýe. Näme ýol oýnaýarlar öde? Musulmanlar gomrah etmeden üçin. Näme diýerler? Aminu billezî unzile alellezîne âmenû wejhen nehâr. Iman getiren adamlara indirilen kitaba, dine, diýanata iman getiriň haçan? Wejhen nehâr. Äwweli şol iman getiriň. Wekfuru ahirehu. Gündiziň ahyrynda-da kafir boluň diýýär. Maksat näme? Leallehum ýerjiun. Belkem Alla öwrüle atyldy diýýär dinden. Ýagny musulmanlary dinden öwürmeden çürim her wagt her zamanda muhtelif ýol oýnaýarlar. Men şu gün bir ýumruk gajak oglanyň filmini berdiler maňa. Benderden. Bir ýumruk gajak oglan aslynda bolup oturyşy-da tarlada külen butlar zatlar görnüp dur bir. Aý bolata 8-9 ýaşyndaky oglana. Ondan bärde näme oturan şekilli? Onuň şu oglanjyk danasym öz ýanyndan özi şoňa Hezreti Isa aleyhisselam dastanyny aýtdyrýarlar oňa fars zaban. Isa aleyhisselam şeýle şeýle atasy dünýä geldi, enesi şeýledi, Bibi Merýemdi. O şu suratynda bar ahym. Ha, ulaldy, oglaltdan kepleýärdi, falan etýärdi. Onuň şeýdip oturan kişi bolýar, şeýle-de, iş bol gyýafa diýýär-de. Hamana fırk edip otyr da, bilýäň. Awwaldan hemme zat, ýani iki tarapda kafir. Nenesi kafir, oglan da kafir. Indi oglan kene oglan da, onda kafirçilik bolup durlar. Ýalandan şoňa sen seminaryň berme bolýaň onda diýýär-de. Şoňa ol tefekkür etdirle, şuny ilka etýärler ki öde, ýumruk ýaly oglan öz aklyna goýsaň, dini kabul etjekkä diýjek bolýar-da. Oňam diýýär, soram durýar şeýdip diýýär. Näme şu akla gelen akşy diýýär. Isa aleyhisselam diýýär, şu forum diýýär. Ölüler kör gawat diýýärmişdik diýýär. Ha, pisin gawat diýýärmişdik diýýär, ölüni diriltmeklik diýýär. Şu zatlar elim kabul etmeýär diýýär. Omy näletse diýýär, hop, ola mujize hatda diýýär, mujize bolýar diýýär. Mujize diýýär, elinden göňde da. Onda dogran dogran elim diýýär. Elim bola bola biz näme diýip şo zatlaryň yzyna gitmeli ki? Kuranyň dastanlary iňki sehitlerin dastan diýip aýtýarsyň, şu diýýär, elime diýýär, jur gelmeýär diýýär-de. Omal şägirtleň biri ki, Hafyz şuňa bir zat diýseň diýip. O men muhtelif noktalarny aýtdym, bu bir nokta şu bolsa, mujize diýýäniň özi akla ters-da. O men oňa diýdim, sen şoňa aýt diýdim. Inşallah gürrüň bererin şoň hakynda farsi zaban bilen. Şol şol ikisini iberip şoňa aýt diýdim, ki eger wagan hemme zat akla görä bolýan bolsa, ine kim sonami diýdim. Sonamide 700 kilometr der saat aňyrdan näme geldi? Sil geldi. Allah tabaraka seni galdyryp goýberdi, lakydyklap suw gaýtdy bilýäňmi? Hemme zat nabut boldy. Şo taýda bir mesjit bar. Şo metjidiň içinde näçe tebligimiz bar. Hudaý pygamberden gürrüň edip durlar. Şo şonuň üstünden geçip gaýtmaklyk akla görämi ýa akyldan göňdemi şo? Ol ýaňky ady näme etdi oň? Şeýh Sunami. Şeýh Sunami kim mantaga geldi? Başga bir bir däne şu ýaňky almany garny nuzahumyň Niçe diýe, niçe. Niçe diýen şol ýaňky filosofa almany ki nauzbillah heleýleň hakyny näme diýipdir bilýäňmi? Şu heleý jematyň ýanyna barsaň taýakly barmaly diýipdir ha. Şinçe bir akmaň biri bu günki gün gelip bar şu zat ondan bar raý beren şol diýip. Şo näme diýipdir bilýäňmi? Kitapla ýazylmaka bu zatla bar diýipdir. Derýa ýaryldy, adamla geçdi, falan boldy. Bu zatlaryň hemmesi diýipdir. Ha kitap ýazylmadyk wagty aýdylan gürrüň diýipdir-de. Soňra men bir jogap berdim ki men farsi dilde. Şubahaty mulhidinde. Kediň kitapda ýazylmany hop Towratyň özi inende 4000 ýyl. Injiliň özi inende 2000 ýyl. Hop Towrat şo wagtda ýazmaklyk barmy şekke şo gürrüň Towratda barda şeý dämi? E sen Towratdan sen el çek diýdim. Towratdan el çek hop şu sonamy ki nälekim sonamy. Hudaýlykly adamlar şoň üstüne oturmyşdyk-da, şo şeýh Sonamy dohram şoň adyny dakdylar. Şolar Türkmenistana geldiler. Mulagat boldy şol adamlar. Özleri gürrüň berdiler. Sen jahany bir zatda şeý dämi? O şo zamanda ýarylypdyr Musa aleyhisselam enälekim görjek bolsaň ol sada musulmanlar da ýarylypdyr ýarylmapdyr. Akyldan göndüm ýa göndi dämi? Akyl näme diýýär şada? Aslynda sen muny akyl näme? Hudaý Tagalaň her bir gudraty akyldan göňde. Hudaý Tagalaň hiç bir gudraty akla jur gelmeýär. Ýöne biziň gözümize öwrenişipdir. Elim şony towjih etýär bize şeýle diýip. Şo wagt asman düňderilip durşy. Ne bir zat düňderilip durarmy? Ýok ta jazibe zemin ma falan ma elim gören zadymy da ýok insan şeýle bolýar beýle bolýar. Şu agaçdan miwe çykmalymy ýogsa? Şu agaçdan miwe çykýar. Biz gözümiz gören işte Hudaý Tagalaň şu gudraty akyldan göňde. A sen sen özüň bir damja suw gelmeli şu forum adam bolmaly. Akyldan göňde dämi şu? Akyldan göňde sen Hudaý a sen sen şu bir däne bir gaşawuş sebzi al 100 forum sebzi bolsun. Şeýle bir azajyk ýere ek, şuň her gaýsy bir reňk, bir ys, bir witamin, bir zat, her gaýsy bir horm çykýamy çykanakmy? Şu akyllan göňdä bir-de. Ýöne biz gözümiz öwrenişipdir, elim a witamin diýýär, rişe urýar, saga bekleýär falan bir towjy etýär bizi. Elim bize towjy etýär. Akyllan göňde Hudaý Tagalaň gudraty, ol enki mujize bolsun, o ki hasdan göňde da bilýär. Şeýdip, näme bolsa ýahudileň Nagşasy şi. Ve galet taifetun min ehlil kitab. Oglanjyk ende beripdirler. Zahyran musulman, Injil, Injil okypdy, Injilden gürrüň beripdi, musulmançylykdan gürrüň beripdi. Hem o tarapdan näme etýär öz ýanyndan özi yslamdan, Kurandan irad alan kişi bolýar. Şu nakşa awwaldan da bar zat ýani. Ýo arada o bir samsyň birini getirdiler ara bir. Sakgally, selleli näme diýe bilýäňmi? Kuran diýe Allaň kelamy diýe diýe. Gyýyk çyg etýär. O-da kafir, bu-da kafir ki, ýalandan ahun bolup otyr-da. Baba, Kuranyň Allah O näme diýýär? Kuranyň aslynda Allah tarapyndan inendigine diýýär. Aslynda Kuranda gürrüň ýok diýýär. Akmak inna enzelnahu fi leýletil kadr näme? Allah ta biz şu Kurany inderdik leýleýe kadrda diýýär, şebe kadrda. Şony bilýän adam da şony bilýär, şoň ýalňyşlygyny bilýär. Kuranda in heme aýat bar. Ve lekad uhiye ileyke min rabbik eý Muhammed Mustafa seň Rabbyňdan tarap saňa wahiý boldy diýipdir. Wahiý edildi diýe. Kim iberipdir? Nezele bihi ruhul amin ala kalbike litekune minel munzirin bilisanin arabiyyin mubin. In heme aýat bar Kuranda ki serahaten Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Allah tarapdan kitabyň gelenligine delil bar. Getiripdir bir sakyrdawyň birini Ikisi awwal bar ahim, ýagny bogol marif bar ahim, ringe az piş bar ahim täýin şode. Ikisi-de bir maksadyň yzynda, şo näme etjekler, musulmanlar şeýdip aldyrjak bolýarlar. We sa'altuka hal yagdiru soradym diýä, hyýanat etýärmi fezekerta alla ýok hyýanat edenak diýip aýtdyň. We kezalika rusul la tagdiru. Şol pygamberler hyýanat etmeýär diýdi diýä. We sa'altuka ýaňkyny Heraklyň ugrunda ýeke-ýeke şoňa aýdyp barýar. We we sa'altuka bima ya'murukum Senden sordum, näme diýýär size? Fezekertu ennehu ýe'murukum en ta'budullaha we la tuşriku bihi şeý'a. Allaha ybadat etmeli, Allaha şerik getirmeli däl. We ýenhâkum an ibadatil awsan, butperestlik etmeli däl diýip aýtýaň. We ýe'murukum bis-salati wes-sidqi wel-afaf, namaz, sadakat, sedagat, dogrulyga buýurýar diýip aýtýarsyň. Soňram aýtdy diýýän, sözüniň soňy şu. Fe in kana ma taqulu hakkan diýipdir. Eger seň şu aýtýanyň hak bolsa diýipdir. Şu seň aýtýan adamyň, men senden soradym, şeýlemi, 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 sen-de şeý diýip aýtdyň, eger şu aýtýanyň hak bolsa, feseyemliku mewzi'a kademeýi hateýn diýipdir. Men şu iki aýagymyň duran ýerini, Beýtul Mukaddesi şu gelip alýar diýipdir. Ondan soň waqat waqad kuntu a'lamu ennehu harijun. Men dagyk bilýärdim şoň geljekdigini. Şony öz kitaplarynda okypdyrlar-da. Şo Towrat Injili okaýaňda, şu Towrat Injili ki her çapy o çapyndan parh etýä, onda-da pygamberimiziň şonda buşlugyny aýry bilmepdirler. Şo Hudaý gorypdyr-da şony. Şimdi syrahadan şu wagt Towratda-da bar şu, Injilde ki hasdan has bar ýani. Şu Injil iki bar aslynda. Şu Injil bir alyp görseňiz, şu ýyl Allaň görüň Injili, indiki ýyl Allaň görüň. Şoň çap bir-birine parh etýär. Hezf etýärler. Näme diýip? Şo musulmanlar nokta alýarlar, irad alýarlar. Yslamy delil tutsun diýerler, ony hesp etýärler şony. Meger eger men nerewem, şuny Injil Ýuhannada İsa Aleyhisselam dilinden getiripdir da, Injilde gelýär. Eger men nerewem an ruhy paki Huda, ke serçeşmeyi hemi paki has ne hatam et. İsa Aleyhisselam dilinde men gitmeli, şu ruhy paki Huda gelmeli. Kim şu? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu. Näme diýýär hawa? Wa kad kuntu a'lamu ennehu harijun. Men bilýärdim ki şoň geljegini. Ştada alapdyr ýa Herakl. Wa lam akun azunnu ennehu minkum. Ýöne güman etmeýärdim sizden bolsun diýipdir. Şu ýalan alapdyr ştada. Näme ýa şon ol Pygamber Hudaýdan hemme syfaty ýadylmyşdyr ahym o. Kimden boljagyny, nirden geljegini, haýsy ýurda barjagyny, haýsy ýurda göçjegini, hemme zat, hatda Siddik Farugyň äkinjek goýupdyr. Hop. Şeýle şeýlem hawa, Felew enni a'lemu enni ahlusu ileýhi letejeşşemtu liqa'ahu diýipdir. Eger men şoňa barybilsem-de, bar-ýok zähmede galaryn, şoň ýanyna bararyn. Welew kuntu indehu eger şoň ýanyna barsam, legasseltu an kademeýhi diýipdir. Iki aýagymy men şoň diýipdir, sylag edip ýuwaryn diýipdir. Sümme daa bi kitabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Namany getiriň diýe sorap. Şo nama gelipdir. Gürrüň şo namaň üstünde. Ellezî ba'se bihi ma'a Dahhitel Kelbi ila azimi Busra. Şo awal gaýdan gürrüň. Dehhi Kelbi radiyallahu anh Pygamber Hudaý sallallahu namany getirýär. Om Busraň Malahyň olakan emirine berýär. O da Herakla getirip berýär. Onsoň faqarahu fa iza fihi bismillahirrahmanirrahim. Kafira da name ýazanda, bidine de name ýazanda sünnetçi Bismillahirrahmanirrahim şoňa ýazmaklyk bar ýani. Resulullahyň namasy şu wagtda Rumda eýnen şu bar diýýär şu zat. Eýnen şu nama bar diýýär. Min Muhammedin Abdillahi we Rasuli ila Herakl Azimur Rum diýipdir Pygamber. Muhammed Allanyň bendesi we Allanyň pygamberi tarapyndan kimden ýaňa Herakl Azimur Rum diýipdir bilýäňmi? Rumyň patyşasy diýmekdir pygamberimiz. Rumyň ulukany diýipdir diýdi. O näme diýip? Çünki yslam geldi indi patyşalykdan baýyp düşmeli la. Patyşahy indi yslamyňky, şeý dämi? Malikul mulk şo, tu'til mulke men teşa. Indi musulmançylygyň patyşasy geldi. Indi sen patyşalygyň etibary ýoklugy we yşara diýýär. Selamun ala men ittebe'al huda diýipdir. Her kim hidaýete taby bolsa, Şoňa salamatlyk bolsun diýipdir. Esselamu aleýkum diýen bolsa diýýär pygamberimiz, ýazan bolsa diýýär, ýagny sen ämin, men tarapyndan gaýgysyz bol diýip aýtdygy diýýär. Emma beý diýmäpdir. Selamun ala men ittebaul huda diýip. Emma ba'd diýýär pygamberimiz, fe inni ed'uke bi da'aýatil islam. Gel ki men seni yslama garşy, la ilahe illallah dine garşy seni çagyrýan. Eslim teslim. Sen gel musulman bol, salym galarsyň diýýär. Yu'tikallahu ecreke merrateyn. Eý, Herakl diýip pygamberimiz, eger sen iman getirseň, Allah saňa iki padaş berer diýipdir. Näme padaşy? Bir-ä öz pygamberlerine iman getiripdir. Bir-de biziň pygamberimize iman getirdi. Iki, iki, iki däne padaşy bolýar. Bir tefsirçi, bir tefsirçi öz imanyňa, öz imanyň nagat adamlaryň imany sebäp boljakda, o-da ikilenji padaş diýipdi. Emma fe in tawalleyte, eý Herakl, eger öwrülasaň, Şu dawaty kabul etmeseň, fe inne aleýke ismel ýerisiýin, tamam dehgallaň, ýagny tamam il-aşagyndakylaň bar-ýok günäsi seň boýnuňa bolar. Salam içinde aýat ýazypdyr. We ýa ehlel kitabi ta ýa ehlel kitabi ta'alaw ila kelimetin sewain beýnena we beýnekum alla na'buda illallah we la nuşrike bihi şeý'a Ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah fe in tevellev fekulu şhedû bi enna muslimun. Şu aýat okypdyrdy. Üç zat bar şu tada. Üç zat aýtýar şu tada. Kul ýa ehlel kitab. Resulullahyň aýdan kepsi, eý ehli kitab, eý ýehudiler, eý mesihiler, ta'alu geliň. Nämeden ýaňa? Ila kelimetin. Bir kep bar, biz şoňa muttefak diýipdir. Ýani awunjak-döwünjek gürrüňleri heni goýaýly, Şol iki bala biziň aramyzda bir şahys bolup dur. Siz-de kabul etýäňiz, biz-de kabul etýäs, gel şoňa geleli. Onda näme? Alla na'buda illallah. Allahdan gaýry ybadat etmäýli. Ve la nuşrike bihi şeý'e. Allaha hiç zat şerik getirmäýli. Ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dun. Ba'dymyz ba'dymyzy Hudaý tutunmaýly, Rab tutunmaýly, Hudaýyň ýerine goýmaýly. Fe in tawallew eger ýüz öwürseler ýehudiler mesihiler, fekulu şhadu aýdyň şolara şaýat boluň bizem musulman biz Allaha teslim diýip aýtýar. Geçen gürrüňlerimizde aýdan muny ýa. Şu wagt şu bir nusga ýani wehdede ýetmeden çüri. Islami wehdet bar ahy. Sen şu wagt e, tohmy tiç bolup urşaňda, o sen öz hakyndan geçäýýäň. O da öz hakyndan geçýär, o da bagyşlaýar. Agzybirlige ýetjek bolsaň ýetäýersiň. Emma dinde beýle däl. Dinde wehdede ýetjek bolup şerigat depelemene hakyň ýok. Düşündip bilýäňmi? Dinde wehdede ýetmeli, agzybirlik, türkmen ili, türkmen dargap barýar, he? Ha, türkmen saklajak bolup şerigat depelemene hakyň ýok. Şo derekli jeňge jemel bolupdyr, jeňge nähreban bolupdyr. Jeňge seffeýin bolupdyr, ýa. Şula hakdan şerigat depelemejek bolup urşupdyrlar sahabalar. Hawaryç bilen bir zat bilen, ýa. Aý yslam musulmançylyk dargamasyn, ýok, beý diýmäpdirler. Şu aýatda bir mana bar. Bu türkmen ile tamam ulamalar eke şu wagt mantagada biz bölek bölek bolgaly. Şura aýtmak gep näme? Ke ýa ähli türkmen sarapda ýa ähli kitap ýazgyly. Taalaw geliň. Ila kelimetin bir kepden ýaňa. Sewain beýnena we beýnekum. Siz bilen biziň aramyz barabar. O-da näme? Mezhebi Hanefi da şeýdem. A gel-la sen näme dawa nämä gerek? Kürek doga salmalymy salmaly dälmi? Hanefi mezhepde belli. Biri ölende üstüräp galdyrmalymy galdyrmaly dälmi? Hanefi mezhepde belli. Mowlud hany bir ýylyň içinde näsirap bolmaly? Hanefi mezhepde belli. Per zenanlara gürrüň bereňde biduni perde gürrüň bermelimi bermeli dälmi? Hanefi mezhepde belli. Pygamber ruhy gelende, naw gelende diýen bagt Hudaý saklasyn. Pygamber ruhy geldi diýip, göýäň galmalymy ýa galmaly dälmi? Özi Hanefi mezhepde belli. Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly ýene bir zat. Şular bermelimi, bermeli dälmi? Şular Hanefi mezhepde belli. Zenanaň ýüzüni örtmelimi, örtmeli dälmi? Hanefi mezhepde belli. Ýaş helilere salam bermelimi, bermeli dälmi? Hanefi mezhepde belli. Şuň hemmesi belli şuň dogany. Wehdetdiň ýoly aňsatjak dälmi? Wehdetiň ýoly aňsatjak. A gel ine kim wagan Hudaý pygamber diýip beren bolsak başga bir gyşyk gerek ýa oturyşmaly, açyşmaly ine Hanefi mezhepde men men ýalňyşsam men ýalňyşdym diýen şu muşkil barmy näme şu? Şu muşkil barmy? Sen bir ýerde ýalňyşýaň, mäzat haýy etýän, men ýalňyşypdyryn, görmäpdirin, görsem-de düşünmäpdirin, şu bir gyn zatmy? Şu wagt kyn görünýär, emma gabra girsek näme boljak, nagt aňsat boljak, näý diýip şonda bar ýumruk döwüp, hä, boýun almalymyş şow diýjek-dä bilýäňmi? Osamşa suratynda, Allah towfyk bersin, Osamşa suratynda wagty ki namany okydy, okydy diýýär, we feraga min kyraatil kitab ketru inde sahb, gyýyk çyk boldy diýýär adam. Hä, usgufly, paplak, keşişli duda, gyýyk çygy saldy diýýär. Fertefaatil aswat, sesli galdy diýýär. Näme diýip? Kabul etmeýärler ha şola. We uhrijna diýýär. Bize çykardylar, çykyň diýipdirler bize. Kowup goýberdiler diýýär soňra. Fekultu li ashabi, şonda öz ýaranlaryma aýtdym diýýär, hine uhrijna, biz şonda çykarylamyzda, Lekad emire Amr ibn Abi Kebşe, o. Ebi Kebşäň ogly Şijre işi ulakam bolugly ki innehu ýehafu meleku benil esfer diýipdir. Rumyň patyşasy mundan gorkýar. Ibn Ebi Kebşe diýen näme? Kelas bete uzaga gitdi. Allah nesip etsin inşallah taala indiki jelse mundan bärik gaýdar bolýar. Ki bu kän towzihat bar, açyklamaly zatlar bar. Şijre Ibn Ebi Kebşe diýip şu kafirler pygamberimiň ýüzüne kep urarlar içkide. Pygamberiňe kep urupdyrlar. Sen hozir pygambere görä biljek bolsaň maňa kep urmarlarmy? Pygambere görä Ibn Ebi Kebşe diýip bar, şo pygamberiň arkasynda bir adam bar. Pygamber şoňa meňzedip pygambere bu-da şolardan da diýerlermiş bilýäňmi? Ey şoňa Wehhabi diýerler saňa. Bu bir kep tapýarlar da her zamanda üýtgeýär-de bilýäňmi? Öňräjik biri Wehhabi olan çyklar duz ýoluň Wehhabi Wehhabi men durdum baba indi mundan el çekin diýjek olan Daişi diýip aýtdy diýdim. Wehhabi indi gadymy boldy şeýdemi? Wehhabi Wehhabi indi gadymy boldy. Talyban Talyban ol da gadymy boldy. Allah hemmämize towfik bersin. Şu taýda inşallah taala säý edeýliň. Zindigimizi Kuran sünnete mutabyk edeýliň. Keşinde dünýä ahyratyň hoşbagt etip. Hem dünýä hem ahyratçy. Kulli zindigi de senden 24 saat biz ýaşaýas. Hijab meselesinde, halal meselesinde, haram meselesinde, her bir sünnetde. We hatda şu 17-nji aýat sureýe Muhammed ýadyňda bolsun ki, wellezine ihtedew, eger wagym biz hidaýatda bolmak bolsak, Allah zädehum hude, hidaýatyny artdyrjak diýipdir. Ikilenji näme berjek diýipdir? We atahum taqwahum, günäden gaçmaklygy berjek diýipdir, bilýäňmi? Ýani o zatlar ki biziň zindigi halaf sünnet, halaf din, gözlemelinden, eşitmelinden, barmalydan, gelmelinden, geýmelinden, şu zatlar biziň zindigimiz çykmasa, biziň hidaýatdalygymyza deliller. Serfen namaz däl-de, bilýän hidaýatyň alamaty. Allah size towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.